ece. Mena uklajak, gaty ukyym gelýär. Oglum, hemme işleňi diýindiňmi? Haw ece. Diýişleňem ýuwdyňmy? Men diýişlem arasa ece. Haseret. Yok balam, sen hökman her gün yatmakan diýişleň gow ötüp ýuwmaly. İrden ýuwdum ha. İrden hem akşamam ýuwmaly balam. Bolýa ece. Ediz balalar, her gün irden turaňyzda, öýlen nahardan soň we akşam ýatmakaňyz diýişleňizi ýuwmagy